Dersi Fykh Muýesserden 31-nji jelese. Nahmeduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Dersimiz bardy namazyň owgatyna. Onsoň putada indi Musannif rahmetullahi aleý Ýok, musannif de belki muallif rahmetullahi aleý. Musannif diýip öz pikirinden bir kitap düzene diýerler-de. Muallif diýip başga kitaplardan çöpleşdirip kitap düzene diýerler. Muallif ýagny tälif berýär-de. Tälif ýagny çolaşdyryp zat edip bir kitap düzýär. Onda bir fykh müyesser tesnif däl bir tälif bir. Ýagny başga bir kitaplardan ýygnanyp barahym ýeňiljek suratynda aňsat edilen suratynda şuny barahym jama erara beripdirler. Osam ştada muallif rahmetullahi aleý indi ertir namazyň namazyň wagtlaryna geregli. Ozam bu tada näme etipdir? Öwünçä şu farz namazyň üstüne gürrüň etipdir-de. Şon sünnet şoňa tabyg. Ýagny sen farz namazyň wagtyny bilseň, ertir namazyň sünnetiniň wagty-da belli. Öýle namazyň farzynyň wagtyny bilseň, onda şol sünnetleriň wagty-da näme şu öýläň, öýläňkide-de şeýle, öýläň jümlesinden. Ozam şu taýda näme etipdir? Öwünçäk farzlaryň üstünde gürrüň etipdir. Ki geçen dersde geçdi. O-da näme forum? Ertir namaz, iki rekat farz, oňda wagt haçan? Subhy sadyk başlaýar diýdik. Daň atardan ta gün dogýança ertir namazyň wagty. Daň haçan atýar? Ine elhamdülillah şu ýanky guşy-haý androidde-da owgat bar elhamdülillah. Ýyly onki aýyňkyny dogry seň şäheriň duran mekanyňa çenli belli edip berýärler. Ýok o bolmasa-da şol Mufti Abdulaziz Ustad Hanefi Ustad muhterem bar wagt düzügli. Bir ýylyňkyň kamyl suratynda külli şu türkmençilere ýaraýan zat. Haýýatyň haýýat diýen öýde ýapyşdyryp goýsaň, ýekşe jibilerde bolýar. Ony ýanyňa alsaň, sen ýyla onki aý haçan daň atýar, haçan gün dogýanlygy şo suratynda belli. Onam şo daň atandan soňram ta gün dogýança ertir namazyň farzynyň wagty ýa sünnetiniň wagty şo bolýar. Ikilenji namaz näme? Ikilenji namaz öýle namazy. Öýle namazy näçe rekat? Dört rekat. Osam oň wagty haçan? We bektan ez hengame zewaly hurşid ez miýany aseman şuru we ta anga ke saýe her çiz bijuz saýe esýan der hengame zewal pedidar mişewed doçan gerdet edame daret. Indi şada wede türkmençe aýdaýyn, günüň agmasy bar. Gün diýen zatlar şu süýr ortak gelýär, onuň şu agmasy bar şoň. Şu gün ortadan agandan soňra, şu zewal wagtyndan geçenden soňram Her bir zadyň saýasy iki barabar bolmaly. Ferzen hesap et hamana. Men näme başlady mysal durar ýaly, hutýa diýip bir zady ýokmy? Indi wezek et hamana şu guşy mysal duraýly. Şu guşy sen fikr et ýarym metr şu. Şeýle dälmi? Gün süýr ortada-ka şyň näçe sant hamana kelewesi bar? 15 sant diýeýli. 15 sant orta kelewe diýerler şyňa. Bilýäňmi? Şu orta keleweden toramyny uzalyp gitýär-de gün aýlanyp, şeýle, şeýle, şeýle. Ol-a on bäş boldy, bu-da ýarym metr boldy dälmi? Bir metr on bäş santa barýança näme bolýar? Öýläň wagty bar bolýar. Bir sagat zadyň bolmasa, owgat elinde bolmasa, haýsy bir zady kesen bala hem öz elinde bolsa, hamana bir däne agajyň bar bir metrlik. Hop bir metrlik agajyň bar, orta saýasy näçe bolýar? Öz bir garşdan eräk bolýar. Gyşyn tomsy indi bunda fark etýär. Şol orta saýasyndan başga do beraber ulalsa näme bolýar? Öýläň wagty çykdygy, ondan bärde öýläni okysaň bolýar diýip aýtjak bolýar. We şi Ymam Azam rahmetullahi aleýhiň ýanynda fetwada şuňa bergili we Hanefi mezhebiň mutaahhyrin soňraky ulamalarda şu Ymam Azamyň aýdanyny tutupdyrlar. Elbetde Ymam Ebu Ýusuf rahmetullahi aleýh, Ymam Muhammed rahmetullahi aleýhi, olar ola näme diýerler? Her zadyň saýasy bir barabar bolýança diýipdir. Orta saýadan başla, ýaňkamany ýarym metr diýdik-de, şeýle 15 sant özüniňki, o-da şu ýarym metr näçe bolýar bolsam, 65 sant bolandan soňra näme etýär? Olaň ýanyna şol öýläň wagty çykdygy bolýar. Şägirtleriniň ýanyna ol näçe orta saýadan başa bir barabardan ezafa geçse, öýlän wagt çykdygy, Ymam Azam rahmetullahyň ýanyna hem iki barabardan geçse orta saýadan başa. Otam näme şu suratynda şol öýlän wagty çykýar. Otam Ymam Tahawi-de şu raýy terjih beripdir. Ýöne näme? Fetwa şoňa ýöne. Fetwa Ymam Azamyň aýdanyna. Onuň sada bir gürrüň bar o-da. Henefi mezhebiň her bir gelen zadyna Henefi mezhep diýilmeýär. Henefi mezhep bir Ençeme ýyllap baraha ummat yslam hökümet edilipdir. Nagadar ha kitap ýazylypdyr Henefi mezhebiň adyna. Şeýle dälmi? Onuň şu Henefi mezhebiň adyna känden kän kitap ýazylypdyr. Şu Henefi mezhebiň içinde ähli terjihler bolýar her wagt her zaman. Şu ähli terjihler şu fetwalaryň içinden şuňa amal etmeli fetwa berse, şoňa Henefi mezhep diýerler. Garaz her bir kitapda göreňde oňa Henefi mezhep diýip aýdylmaýar. Şony nokta görä bellemeklik gerek. Hop indi bardyk, öýlän wagty, öýlän wagty tökende indi ikindi wagty, o-da näme? Dört rekat. Dört rekat ikindiň oň wagty haçan başlaýar? We wagtan ez ba'd ez intihaý wagty zuhr şuru. Öýläň wagty ýaňy iki barabar boldy-da orta taýdan başla. Iki barabardan geçdi, ikindiň wagty başlaýar. Haçana çenli? Ta gün batýança. Gün batýança nämäň wagty bar? Ikindiň wagty bar. Osam Elbetde bir zat bar, namazy awwala wagt okymaly, hetdel imkan, bir ýatyp galýaň, bir zat etýäň, wagt barmyka, wagt ýokmyka, şeýle bir ýagdaýlarda näme etýär? Şu ylym bize kömek berýär. Hom agşam namazy bolýar salam. Agşam namazy haçan? Agşam namazyň özi üç rekat. Oň wagty haçan? O da şu ýaňky gün batýar, gyzyl şamak bar, gyzyl şamak. Bu taýda bir şagyl derýa bolansoň bu taýda bir bultlaň, zatlaň bolýar, biz kän göremzok ony. Bolýan wagtlarda bolýar. Şu gyzyl şamak aýrylmaly. Hop gyzyl şamagy bar ahym aýrylmaly bolsa şony daýga urupdyrlar. Şony 40 ile 45 dagyga gün batandan sora agşam namazy gijä galmaly dälden aňyrda näme bar aňyrda kerahiýet bar namazy gijä galanlygyň derekine günäkärçilik bize boljak. Ýogsam bar ahym şol öz aňyrsy bir wagt alýar. Umuman Türkmensahrada gün batandan ta bir sagat ýarym soram näme etýärler? Ýasyn çekýärler. Halyňky şo-da gyşyn, tomsyn parh etýär. Onsoň şo-da agşam namazy hakynda hebir habardar bolmaly. Nahaýaten 40 ila 45 daýyga gün batandan soram ondan şondan bärde agşam namazy okyp-da näme etmek gerek? Şo suratyny almaklyk gerek. Hop, soram boldy ýasy namaz. Ýasy namaz näçe rekat? 4 rekat. Käwagtlarda bir hak etýändirler. Ýasy namaz näçe rekat diýlende, o şu ýasy namaz 9 rekat diýmeli däl. Ýassy namaz sünneti bilen näçe rekat? Alty rekat diýmeli. O üç rekat witr wajyp, o ýassy namaz däl. Ol aýry bir namaz özi. Üç witr, üç rekat witr wajyp. Ýöne şoňa bala hem taby bol, şoň yzyndan geleseň, oňa umuman ýassy namaz diýilýär-de. Ýogsam käwagtda dil ýüwrüräk adamda bar bir beýle şeýle bir zady aýdyp seni utandyrjak bolup ýörerler-de bar görseň. Ýa bolsa muamma suratynda bir zat metreh etýärler. Ýassy namaz näçe rekat? Ýadynda bolsun, dört rekat parz, iki rekat-da sünnet. Onsoň oň wagty haçan? Ýaňky Şamak bar ahym, hak etýär ahym. Indi gün zat batdy, şamak zat aýryldy. Ondan soňram ta daň atýança ýassy namazyň wagty bolýar. Ondan soň o bir namaz näme? O-da witr namaz. Witr namazda näme? Özi wajyp. Oň namazy haçan? Oň wagty haçan? Ýassy namazdan soňram. Ýassy namaz, ýagny şu ýassy namaz kim şoň wagty? Ýöne ýassy namazdan soňram okylmaly. Ýassy namazdan bärde okasaň näme? Pes eger kisi namazy witre gabl az namazy işa han, Owt kerden, ýagny dobara handan namazy witr, ba'd az namazy işa berweý wajyp. Soň şu taýda şoňa habardar bolmaklyk gerek. Inşallah taala erte agşamdan beýläk ders bi owgat namazy tälluk tapýan zatlar bar. Indi şu erte namazyň wagty belli boldy indi. Şu daň atardan ta gün dogýança. Öýle namazyň wagty belli boldy. Hemme namazyň wagty belli, belli boldy. Indi şu taýda birsi mustahabbat başlady. Indi bir siri zatlar bar, şuny şony etmeklik gawy. Äwwel wagtynda okaýmalymy, orta wagtynda okaýmalymy, ertin haçanrak okaýmaly hamana. Ertini gynansak-da biziň Kümüşdepämizde şu daň atdymy atdy biziň azançylarymyz ant içen ýaly şoň hakynda. Şu elhamdülillah ýene-de gawy ýöne daň atmaka çekenaklar umumen. Bir iki sany çekmeýän ne-de. Şu daň atdymy atdy çekýärler şony. Sen ondan sonra näme etdi? Ir okaýylýar. Halyňky bir günäkärçilik ýok elbetde. Mustahap näme? Şu gün dogmazdan 45 dagyga ele 40 dagyga onça namaz başlansa, otam dahy çykanda bir agarýar da. Şu agaranda şonda okaýsaň gawy diýýär. Mustahap şo. Otam ol kän onda gawulykda da bolýar. Näme gawulykda bolýar? Hop, ertir namaza gelýän kän edýär. Oň aňyrda sen eşraga oturjak-da. Onda-da peýda bolýar. Sen rahatjak eşraga oturyp başarýarsyň. Sen namaz hamana gün batmazdan, gün dogmazdan 45 dagyga sen namaz başlansa, onda 5 dagyga namazyň özi bolýar. Sen doga zatlaryň edýänçä beýlesi 20-25 dagyga bolýar. Aňyr yz ýagynda näme bar? Gün dogma bar 20-25 dagyga aňyrda. Onda sen entejik oturarkanam bar hak etseň, on soranda bar ahym 20 dagyga geçenden soranda bar iki rekat eşraga okysaň, bir hajj umraň bar ahym, Allah tebaraka sogap berjek diýipdir. Emma biziňkide gynansak-da gün dogmazdan bir sagat däl onça okaýylýar. Otam oňa kim oturyp bilýär oňa? Hem peýdasy bar, hem zereri bar. Peýdasy näme? Hop, adamda öwrenişipdir. Otam saňa diýsem bar ahym ýaňky işine gitjek adam bolýar, derýaçy beýle şeýle biziň mahala adamlar bilýäň. Şoňa gitmäne zat etmäne çem bolýar. Ýöne ýaňky ýalakda bar, zererleri-de bolýar. Allah tebaraka tawfik bersin. Wassalamu aleýkum we rahmetullah.